beni ya. Git diysenem sana yeterin hükman. Vah aç yolumu deyip kıydırma canım. Bilyen söyyen korkma koyarım seni. Anan batır yarım elterin senine. Gitmelimin canım dime bana yarım. El ayaksız koyma beni ya. Dur. Mümkün mü? Nerede mi? Sen kim bolan? Men sana diňe kömek etmek isleýär. Sen bir ýada adam üçin öz hakyky söýgünden ýüze urýar. Kim kimden yüze vuruyor? Menne yada adam yok. Koğuş men alıp kaydan yerine gitsene. Olýar. Ene seyret. Sen öz hakyky söýgünden geçip bu gyzyň ýanyna algap barýar. Ýöne bolýan, bu gyzyň saňa bolan söýgüsiniň nähillerinden sen habaryňam ýok. Oğum Cemal, Oğlum oğlum nämişleýärmi? öýde bayram gelmelle ýydymdan. Aga şu adam şu bayram bilenmi? Maňa on gerek ýeri ýok. Uy, näme boldy? Ay, wagtym geçdi bolýar. Bäh, oýnap käne, bolýar janlaşar. Ne bolsa seyret. Sen kim üçin kimin goňulyna degdin? Ýankyly üçin hey bir damja göz ýaşyna degýärmi?